Magtymul Pragy türkmen halkynyň nusguwy edebiýatynyň, milli şöhretiniň altyn eýamynyň parlak gillidir. Watançylyk we insanperwerlik ideýalarynyň hemde ahlak gymmatlyklarynyň beýik wasfçysydyr. Türkmenistanyň prezidenti arkadagly gahrman Serdar Berdimuhammedow. Adam oğlu bir dünyaya gelen son at bilen avraya alan yaşanır. Hay ulutuyun sayesinde kalandan bürüt pencesinne Ata yaradan yeri, asmany, yıldızları birden hemmejesini nädip yaratdyka? Yaradanın udurası çäksizdir oğlum. Bol diýenne älim jahany yaradan Allah, asmany we yeri hak hikmeti bilen yaradypdyr. Taňry bol diýip perman berenne hemme zat peýda bolupdyr oğlum. Ata yaradan adamlara bol diýenne olaram bolupdyrlarmy? Yaradanın yalqawy bilen adam atamız ene şu toprakdan yaradylypdyr. Cümle jahan birden näle bir näçe günne yaradylypdyr. Soň oňa bol diýip perman beripdir. Şeýdibem adam atamız peýda bolupdyr. Ata bir var şu giden zatlary näçe günne yaratdyka? Beýik bir var asmany we yeri. Hem de bu ikisinin arasındaki ähli zatlary altı günne yaradypdyr oğlum. Hemmejesini 6 günne yaratdymyka? Yo oğlum, hiç şiiri ýadawlyk duyulmandyr. 2 gün yeri yaradypdyr, 2 gün hem yerin berk durmak üçin azyk ýaly bolup duran dağlar yaradypdyr. Onsoň iými düşünem nygmatlary yaradypdyr oğlum. Ata, näme üçin giýje bolýar? Giýje bolanna garanky bolýara. Hemişe günnüýdi bolanna okmata. Giýje bilen günnüýdi oğlum bir-biriniň ýyzyna özünüksiz hereketde bolýar. Olar bir-biri bilen gedekleşip durandyr. Beýik Taňry din almagymyz üçin ine şu giýjeni yaratdy. Garanky etdi. İşlemegimiz, okumagymyz üçin bolsa ine şu günnüýdi, ýagtylygy yaratdy. Giýje uklamaly, din almaly. Ondan günnüýdi täze güýç bilen işlemelidir oğlum. Düşündünmi? Hol yıldızlar. Men görýämka ata? Elbette seredýändir oğlum. Ol senin ykbal yıldyzyňdyr. Bir var türkmene urmagy, döretmegi, insany mertebelendirmegi o bol başly bagş etdi. Eger yıldyzyň sana seredýänini görýän bolsaň, ýoluň ýeňişildir oğlum. Ýeňiş hemra bolanyna işiň uğruna bolar. Ýeriň ýüzi Perwerdigäriň nuňry bilen ýagtylýandyr oğlum. Beýik Taňry asmanyna ay nur, günü bolsa ýagtylyk saçýan çyrag edip goýdy. Köşejigim uklak galypdyr. Ýeňiş hemra bolanyna işiň uğruna bolar. Ýol berediň nur bolup umyt kalbyňa dolar. Kuwat tapar döwletiň, artar güýçüň gaýratyň, bagtyň ýollaşyň bolup adyň asmana galar. Alo. Al. Başladı mı? Gönder.
Ankara'nın en gözel we döwrüwap seýilgäk toplum bolan Türkmenistan seýilgäkine tarawurdy. Bu seýilgäkde türkmen edebiýatynyň görnükli nusga wekili Günnogorun beýik şahyry we akıllary Magtymul Pragynyň heýkeli oturdular. Ma'lum bolşýar bu seýilgäk onuň şägine bina edilen Magtymul Pragynyň ýadygarlygy 2012-nji ýylda Gahrman Arkadamada Gurban Goly Berdimuhammedowyň Türkiýe Respublikasyna bolan resmi saparynyň başynda dawara açylypdy. İki dostlukly döwletiň liderleriniň gatnaşmagyna geçirilen dawara türkmen türk gatnaşyklarynyň taryhyny möhüm waka bolup halklarymyzy baglanşdyrýan dostlugyň we doganlygyň mizemeldiginiň aýdyň nyşany urly. Bugun bir näçe asr geçenden soňam hiç wagt gymmatyny ýitirmejek mumadamlat gymmatlyklaryny wasp edýän Magtumulynyň şahyrany dörejiligi dünýäniň ähli künjügine ýaşaýan adamlaryň ýüregini düşünşme we hoş niýetligi döredýär. Türkmen halkynyň akyllar şahyry Magtymul Pragyň arzulan ençeme ýurdu bar. Gahrman Arkadagymyň öňden görjülükli başlangyçlary esasynda Pragyň arzulan ýurtlarynyň ençemesine akyllar şahyryň heýkeli oturdylýar. Magtymul Pragyň heýkelleriniň oň öz şöwürlerine adyny agdan ýurtlaryna oturdylmagyna beýik many bar. Ol akyllar şahyryň adynyň dünýä ýayylýanlygynyň aýdyň nyşanydyr. Ol akyllar şahyryň arzularynyň amala aşýanlygynyň aýdyň nyşanydyr. Ol üstünden 300 ýyl geçenligine garamazdan bütün adamzada ýaraşygyň, birleşigiň, sazlaşygyň beýik çağırşy bilen ýüzlenen türkmen şahyrynyň belent ruhunyň aýdyň nyşanydyr. Ol beýik işleri bilen älemde ikrar edilen türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadagymyň edebi ruhy gymmatlyklanmady belende götürýän, Magtymul Pragyň keremli ruhuny hatyralayan, arzularyny amala aşyrýan, beýik insanlyk ýörelgesiniň şan şöhrata beslenýän aýdyň nyşanydyr. Magtymul Pragynyň diňe bir türkmen halkynyň däleýden türki halklarynyň arasynda, dünýä edebiýatynyň arasynda tutýan orun dogrusynda hebetde beýik pir Hojahmet Ýasawy barada bir söhbetdaş berseňiz mümkin bolsa. Elbette Hoca Ahmet Yesevi Hojahmet Ýasawy biziň üçin türki halklarynyň anancı hemde edebiýat üçin ähmiýetli şahsiýetdir. Ol bütün tarihte ilkinci bolup Kur'anyň ayetlerini, hadisleri şygyr bilen halka düşündirmek usulyny saýlap aldy. Ahmet Ýasawy edebiýaty, şygyry halka islamy öwretmek üçin saýlap aldy. Bu usuly Magtymul Pragyny, bu beýik ýol, beýik şahyrlaryň, beýik welileriň ýoludur. Men Magtymul bilen Hojahmet Ýasawynyň arasyndaky baglanşygy, diňe bir olaryň şygyr arkaly möhüm meseleler düşündirmekde ulanan usulyny näki umumlykda däl, eýtem olar kämil insan bolmakdaky umumy usuly ýüzlenip beýik insanlaryň derejesine ýetdiler diýip pikir edýän. Biz Magtymulynyň Ahmet Ýasawydan habardar bolmagynyň möhüm ähmiýete ýetenligini nygdýas. Şol wagtda da bu ýagdaý Magtymulynyň maglumatlarynyň neňeňsi çuňdugyndan, giňdiginden alamat bolup durýar. Çünki Sayram türki halklarynyň taryhyna juda ähmiýetlidir. Sayram Kur'anyň ilkinjigedek türki diline, biziň umumy dilimizde terjime edilen ýeri. Sayram bugünkü gün
halkın ýadyndan çykdy. Emma ol öwliýalaryň ýaşan ýerleri Ähmet Ýatawy şo ýerde doguldy. Onuň kakatda alymdy. Türkü dünýäsinde şo ýerden başlanan ýol ýörelge eýeren ençeme alymlar ýetişdi. Şeýlelikde şygyrlaryna Sayramyň agdalmagy, bu bir tarapdan Magtymulyynyň goşgularyny näkip maglumatlarynyň çuňlugyny görkezse, ikinji tarapdan biz onu Hindistana, Uruma çelli udalyan giň geografik ýolum gıydarlap bilýäris. Magtymullynyň Urumystany görsem diýen pikirlerinden uralanmazdy. Şahyryň Anadolu topraklaryny bilenligi, bu yerler hatdaky maglumatlardan habarly bolanlygy mälim. Şu yerdäki adamlary tananlygyndan, bu yerde hem Sayramdaky ýaly welilerden hem beýan edýär. Bu elbetde diňe bir Magtymullynyň däl, eýdem türkmen halkynyň hem ruhy dünýäden atja. Dünýäde Magtymully ýaly öz halky bilen bitewleşen, umumlaşan şahyr juda az. Elbetde onuň derejesinde inglisleriň Shakespeare'i, almanlaryň Goethe'si, ruslaryň Pushkin'i bar. Ýöne olar diňe edebiýat düşünşeýlidir. Magtymully türkmen halkynyň bütün barlygynyň wekili hökümünde beýik şahyrdyr. Bütün halk, şoňla türkmen halka Magtymullyny şeýle kabul edýär. Men Türkmenistana bolan saparymda bir wakan şahyady boldum. Halkyň arasynda iki tane ýaşulynyň söhbetini möhüm mesele hakda söhbet edilenni Magtymullyň şygyr tetirlerine ýüzlenip, özüniň pikiriniň dogurdygyny delilleşdirmäge çalyşýar. Bir adam öz pikiriniň dogurdygyny Magtymullynyň sözü bilen tasdiklamagy başarsa, iki adamyň arasyndaky garaýyş oňyn çözülýär. Çünkü Magtymully haýsy tarapda bolsa, şo tarapyň pikiri makul hasaplanylýar. Bu beýiklikde bir halkyň ruhy bilen bitewleşmek dünýäde hiç bir şahyra mesler bolmandyr diýsek, ulantygymyz bolmaz. Şeýlelikde Magtymully öz aty, şygyrlary bilen dünýäde diňe bir öz şygyrlaryny däl, eýdem halklaryň ruhyny ortağa çykarýar. Türkmen halkynyň adyndan wekilçilik edip çykyş edýär. Bugünkü gün häzirki zaman dünýäsinde medeni diplomatiýa diýen täze bir düşünje bar. Şo diplomatiýa arkaly bütün döwletler öz medeniýetini dünýä tanıştyrmak isleýär. Magtymullynyň döredjiligi şu diplomatiýanyň taryhy köklerinden habar berýär. Magtymully öz şygyrlarynyň üstü bilen giden her bir ýerine türkmeni beýik awray, ynam gazandyran şahyr. Onuň döredjiliginiň bu aýratynlygy diňe bir türkmen halky ýa-da türkü halklar üçin näl, eýdem bütün dünýä medeniýetine möhüm ähmiýete eýedigini bellemek bolar. Ýaňa aýtysymyz ýaly Magtymully ýaly şahyr dünýede juda az. Ýöne Magtymullynyň öz halkynyň ruhy, öz halkynyň bitewleşen kesbi bolup çykyş etmekdäki aýratynlygy onuň bütün dünýäde aýratyn bir ähmiýetli ornuny ýüze çykarýar. Magtymullyň bu özelliği bütün dünyada çok farklı bir yere getiriyor. Gündogaryň akyllary we Muskow şahyry Magtymully Pragynyň bir näçe tetirlerine, bir näçe şygyrlaryna
Rumil hakkında sözler geçe. Sizem tarih ilimlerinin doktor hükmünde, profesör hükmünde öwliyalar ummani ol Rumussan görsem diye Mahtumul Pragi Rumil hakkında şu setirler hakkında bir tarih bilen bağlanıştırıp bir de bir fikirlerinizi paylaşsanız. Teşekkür ederim. Mawtumulu Pragi Türkmenlörün beýik şahiri. Ol Türkmenlörün gorkut atası, Anadolu'nun Yunus Emresi, Türkistanyň ýasawsy allar. Ýagny Mawtumulu'nun şygyrlaryny hem ýasawy hezretlerini, hem Yunus Emreni, hem gorkudu görüp bilýär. 18-nji 19-njy asaryň bu beýik şahyry Oğuz Paýhasy türkmen söýgüsi bilen şygyrlar ýazypdyr. Türk dünýäsini, Turan illerini, Türkistany, Anadolu'ny şygyrlaryna beýan edipdir. Onun şygyrlaryny üniversiteden köp ülkeler barada beýan edilýär. Enşemerde Rumussan diýip Anadolu degişli şygyrlaryny eýdarlamak bolar. Bu ýagdaý biz üçin, Türkiýeli türkler üçin juda gymmatly. Onun hasam o şygyrlarynyň biri Rumussana bolan söýgüsi bile baglylar. Ol ine şeýle diýär. Yukarıda Hindistan'ı, arkada Türkistan'ı, evliyalar ummanı, o Rumistan'ı görsen. Mawtumulu'nun Rumussany görenligini ýa görmänligini anyk bilmeýär. Ýöne onun kalonuna Rumussana bolan şeýle bir beýik duýgusynyň, söýgüsiniň bolanlygyny bolýan şygyrlar arkaly öwrenip bilýär. Mawtumulu öz döwrüniň şahyr hökmünde Türk dünýäsini, türkmenleriň ýaşan kynçylyklaryny bilýärdi. Taryhda olaryň nenengti beýik millet bolanlygyny bilýärdi. Mawtumulu Pragi hem dini, hem milli nukdoy nazardan bu ýagdaýy şygyrlaryna ýaňdatdy. Ýagny onuň Rumussana bolan küýsegi aslynda şahyryň islama bolan söýgüsini görkezdi. Näme ol Rumussany görsem diýenne öwliýalar ummany diýär. Öwliýalar ummany diýenne Anadolu'da Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Mevlana Celaleddin Rumi, Saadettin Konevi ýaly ençeme beýik alimleri gödüňünde tutdy. Olar islama hyzmat edipdir. Pragi hezretlerin bu ýagdaýy gowy bilipdir. Bizem bir türkmen hökmünde onun şygyrlaryny gözümizde ýaşaýlap okaýar. Bir şygyrına ýellenmek isleýär. Diyor ki, Türkmenler bağlasa bir yere beli, kurutur kulzumu deryayı Nil'i. Teke yomut göklen yazır Alili, bir devlete kulluk etsek beşimiz. Mawtumulu Pragi şygyrlaryna Mevlana Celaleddin Rumi'niň adyny bolşy alındyr. Bu ýerdäki Rumi nisbeti şahyryň ýaşan ýeri bilen baglanşyklylar. Ýagny Anadolu diýmekdir. Emma näme üçin Rumi diýipdir diýen soramyza jogap berelik. Elbetde, tarihten belli bolşy ýaly Rumda beýik Rim imperiýasy bardy. Ol belli bir döwürde ikiye bölünýär. İstanbul tarapy Günnowar Rim, Bizantiýa diýilip atlanyrlar. Emma Türkiýe İslam dünýäsinde Bizantiýa degişli bolan ýeriniň Roma ady bolanlygy sebäpli ol Rum ady bilen ady gidiberýär. Elbetde, Mawtumulu muny bilipdir. Ol Türkistan bilen Rumussana bolanypdyr. Türkiýe we türkmenleriň taryhy üçin Rum näme aňladýar diýseňiz, ine şunu arkaýyn aýdyp biler. Mälim bolşýar oğullaryň türkmenleriň ilkinji uran döwletleriniň biri Seljuklar döwletidir. Seljuklar döwletini gurjylar bolan Mikail'in oğullary Togrul we Çağrıbek Horasandan gelip Anadolu yurt tutunmak isleýärler. Şeýlelikde Çağrıbek entek 1018-nji 1020-nji ýyllar aralygynda bir näçe müň türkmen bilen birlikde Kara Deňiz bilen Hazar deňiziniň arasyndaky Kavkaz sebitlerine barıp o ýerden hem Günnowar Anadolu'ya gidýär. Olar Anadolu yurt tutunýarlar. Şoň üçin türkmen taryhy çeşmelerini Anadolu Rum ülkesi, Erzurumum diýilýär. Bizim üçin bolsa Erzurum bugünkü Erzurum şäherdir. Seljuklar karşı eýelenlerinden soň ilkinji maksat hökmünde Bizantiýanyň Günnowurnaky iň ähmiýetli şäher we galasy bolan bugünkü Erzurumy eýelediler. Hemde saltyklylar türkmen beýligini urdular. Şeýlelikde Anadolu'daky ilkinji maksat amala aşýar. Ýagny Erzurum eýelenýär. Soňra türkmenler tarapyndan mälim edilen ikinji maksat bolan ýagny orta asyrlara ýakyn Sivas tarapyn eýelenýär. Osmanlılar döwründe Sivas Kadı Burhanetdiňiň elinden alnandan soňra bu ýere eýaleti Rum diýilýär. Osmanlılar zamanına tutuş Anadolu Rum ülkesi diýilenligi üçin Sivasa velayeti Rumiye sugru diýilýär. Ýagny kiçi Rum diýilýär.
İstanbul eýleninden soňra bolsa, Anadolu Türkiýe bolýar. Ondan soňra Balkanlar sebiti Rum ili diýilip atlanyrlar. Ine şeýlelikde Mahtumuluýynyň şygyrlaryny agdalýan Rumstan sözleriniň ähmiýeti juda uludur. Şunon bellemek gerek. Anadoluýynyň bir häsiýetli aýratynlygy bar. Bu ýer türkmenleriň saýasyny islam bilen tanışdy. Ondan soňra aýratynyň Selçuklulardan soňra Osmanlılaryň zamanynda Anadolu merkez hökmüni bütün orta günnäwir musulmanlarynyň eline bolýar. Hemem musulmanlaryň gaçyp atalgasyny öwrülýär. Magtymly bu ýagdaýy gowy bilipdir. Hemem ýatlapdyr. Şahyr şeýle diýär. Gözü birdir kara giyim kaddine, gafil yanar haramın oduna. Şam-ı Şerif, Rum, Mekke, Medine, Müslümanlar kaçıp gelse gerektir. Ine bu goşku tetirlerinden bize ma'lum bolşy ýaly. Sığınacağı yer Şahyr bugünkü bir Şam-ı näçe Şerif yer ýurt bölgesini atlary bilen diyorsunuz. birlikde Anadolu Rum ülkesini ve kutsal şehirler musulmanlaryň birlikte, sığınan yeri hökmünü Kafkaslara geliyorlar ve bellek oradan geçer. Doğu Anadolu'ya giriyorlar. Bidem Hedef Mahtumulu Pragyny ulu hormat bilen Malazgirt'te bu hemem gerçekleşiyor. ullokan Onun için minnetdarlyk Türkmen bilen kardeşlerimize hatırlaýarys. sevgilerimizi ve Türkmen Türk dostluğu daim bolsun. İki yurdun, beyik liderlerinin, yurt başkanlarının, ata yurdumuzu, bütün Türkiye halklarını, dünya yaymakta baryan işlerini, üstünlükleri arzu edýär. Türkmen doğanlarımıza salamlarımızı, söýgüýümüzü, hormatymyzy ýetirýär. Sevgilerimizi ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Sağ olun. Dehistanın bayrına badı savanı görsem, Bahavuddin, Mir Kulal, Zengi vavanı görsem, Nağlayni arşa täştir, adi elime paştır, iki cahan mätäştir, Arap zıvanı görsem, gelen geçer çaş dedip, eglenmez güzeş dedip, köngül aýdyr, keş dedip, älim jahany görsem, Hyzyr kimin çöllerde, Alyas kimin köllerde, Kovuz kimin dağlarda, ýagşy ýamany görsem, ýokarda Hindistany, arkada Türkistany, öwliýalar ummany, ol Rumusany görsem, can däli, jahan şeýda, munna hiç bolmaz peýda. Yedi dağ, yedi derya, däli dünýäni görsem, magtymly hoş bolsa, aksa diýdäm, yaş bolsa, imanım yollaş bolsa, barsam, käbäm görsem. Mahtumul Pragy, ýokarda Hindistany, arkada Türkistany, öwliýalar ummany, ol Rumusany görsem diýen tetirleri bar. Bu tetirlerde de Mahtumul Pragynyň türki halklarynyň, bütün dünýäniň bir medeni miraslarynyň gymmatlyklaryny bir tetire jemläp, bir şygyra jemläp, şol gymmatlyklarynyň ruhy dünýäsi barada bir gyzyklanýandygyny aýan edýär. Hem Türkiýe döwletleriniň taryhynyň birligini öňe sürüpdir. Şu dogrusynda fikirlerimi paýlaşdyň. Mahtumkulu'nun Şu tetirlerdäki geografik uğurlar häzirki zaman adamlar üçin tapawutly görünýär. Magtumulyň döwründe bu geografik terketler türkü dünýäsidir. Hindistanda Bavar nesil şalygy bardy. Anadolu'da Rumili Türkmenler tarapyndan gurulupdy. Magtumulynyň çydan bu geografik çäkleri şahyryň ýaşan döwrüniň türkü halklarynyň ýaşan ýerlerdi. Magtumulyň dünýäsi, türkü dünýäsi. Biz şahyryň Türkistan şäherine siýasat edenligini bilýäris. Samarkandda Buharada bilim alan döwründe Hindistana siýasat edenligini bilýäris.
bu siyahatlar häzirki zaman siyahatlary ýaly däldir. Onun sopçuluk akymı bilen baglanyşygy bar. Ol sopularyň ruhany maksatly siyahatlardyr. Magtymlygynyň ruhany bilimini alandygyny hem bilýärsiz. Sopular bu siyahatlaryny öz bilimleriniň bir parçasy hasaplaýarlar. Yunus Emre'de hem bu siyahat bar. Biz tasawufda bilim gören müritleriň mertebeleriniň beýgelmegi üçin siyahatlaryň hem bilim usullarynyň bir bölegi bolanlygyny bilýärsiz. Başka dürlü usullar bar. Dünýäde başka ynançlarda da siyahatyň, seýranyň insan ruhuny kämilleşdiriji degişli usullar da bar. İslamda haca gitmek siyasaty seyri var. Haca gidende ýolda çekilen muşakkatlar, ol ýolda dürlü dinläki adamlar bilen tanışmak, olar bilen düşünmek, insan ruhunyň kämilleşmegi üçin ähmetli usul bolup durýar. Magtymulym Yunus Emre'de bu ýol ýörelgeleri eripdirler. Magtymuly bu geografiýany özüniň arzu eden ýerleri hökümine beýan etseler de, aslynda okuyjusy üçin bir dünýäçi diýär. Öwliýalar ummany ol urumustany görsem diýen setirlerini, yeterlerini okuyanlar üçin, geljek nesil üçin bir uğur geografiýaçy diýär. Onna men gidip bilmedim, ýöne siz gidin diýip many hem gelip çykýar. Ve o günden bugüne çenli Magtymlygynyň türkü dünýäsiniň birligi üçin amala aşyran hyzmatlarynyň biridir. Elbetde türkü halklar ýakynlaşmaly, türkü halklary birleşmeli, başka insanlara aýdyp bilerler. Ýöne Magtymlygynyň mertebesindäki beýik bir şahyryň, hormatlanýan beýik adamyň şeýle garaýşy öňe sürmegi elbetde geljek nesiller üçin, hem türkmen nesil üçin, hem türkü dünýäsi üçin juda uly ähmiýetlidir. Magtymlygyň bu garaýşyny hakykatdan da geljek nesillere ýetirmeli, täze nesilleriň uruhy halyna ýetirmeli. Magtymlygyň adynyň, Magtymlygyň şagyrlarynyň hem türkü halklarynyň arasynda, hem de türkü dünýäsinde we bütün dünýäde ýayylmagy diňe türkmen uruhynyň düşünjesi däl. Eýdem bütün türkü halklarynyň uruhynyň düşünjesiniň ýayylmagydyr diýip pikir edýär. Türkmen we türk halklarynyň gadymdan gelýän taryhy, medeni uruhy birligi bar. Beýik şahyrlanmaz, danalanmaz, şu birligiň dogamaty udalmagyny gazanmak üçin ihlat edipdirler, döredipdirler, gurupdurlar. Çok sağ olun. Bize beren gyzykly maglumatlaryňyz üçin, pikirleriňizi beýan edeniňiz üçin biz öz adymyzdan dörejik toplanmagynyň köp sağ bolsun diýär. Öýünde ama galama diýip bolsun, alhamyňyz eýtilmesin. Gadymdan gelýän bu ýolumyzy bugünkü gün türkmen halkynyň milli lideri Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem hormatly Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow dogam edýär. Bu ýol beýik ýol. Şu beýik ýolly Hojaahmet Ýasawy, Jelaleddin Urumi, Magtymly Pragiýaly beýik şahsiýetlerimiziň beýik işleri arkaly bütün türkü halklaryny beýgeltýän Türkiýe bilen Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylarynyň ýollary açyk bolsun, janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Günnogor edebiýatynyň sarsmas sütüni, dünýäniň medeni ruhy we edebi ösüşini sopuçuluk edebiýatyna ol orun eýilýän meşhur türkmen akyllary Mevlana Celaleddin Urumi 1207-nji ýylyň 3-nji sentýabryna Balyk topragyna dünýä iňip 1273-nji ýylyň dekabr aýynyň 17-sine Konya'da dünýeden ötýär. Tarihi çeşmeleriň şaýatlyk etmegine göre şahyryň doğulan topragy Balyk gadymy döwürlerden bäri Oğuz türkmenleriniň mekany bolupdyr. Balyk şäheri
Mevlana Celaleddin Rumi'nin yaşan döwürlerini Harizm Şah döwletiniň düdümine giripdir. Mevlana Celaleddin Rumi alimler maşgalatyna kemale gelipdir. Onun kakasy Bahaweddin Weled belli Türkmen akıllary Necmeddin Kur'anyň şagirtleriniň biridir. Bahaweddin Weled olim adam hökümini öz döwrüne uly şöhraty eýe bolupdyr. Onun ady edebiyatda Muhammed Balhy, Bahaweddin Weled, Bahay Weled, Ulu Mevlana Bahaweddin Weled ibn Hüseyin el-Bakri ali görnüşlerde gabat gelýär. Bahaweddin Weled halka arasynda Sultanul Ulama lakamy bilen adygypdyr. Türkmen klassik edebiyatynyň sözlüğünde billenilmegine göre Bahaweddin Weled sopçuluğun uly pirleriniň biridir. Şahyryň ejesi Balх emiri Rukneddinin gyzy Mümini hatynlar. Mevlana Celaleddin Rumi'nin ilkinci mugallymy öz kakasy Bahaweddin Weleddir. Mevlana'nın ilkinci Akbata alan piri bolsa, belli alim büyük bir Ferideddin Attar'dır. Türkmen halkynyň arasynda Şeyh Attar weli diýilip hormatlanylýan bu alim özüniň Esrarnama adly kitabynyň golyazmasyny Gececik Celaleddin'e sowgat berip, gelecekki büyük şahyry Akbata beripdir. Mevlana Celaleddin Rumi, Mahtumulu Pragi'nin ruhu halipalarynyň biridir. Mevlana meşhur Mesnevi adly eseriniň girişinde öz adyny Muhammed ibn Hüseyin Balhy diýip beripdir. Şeýle de bolsa ol edebiýatyň taryhyna Mevlana Celaleddin Rumi, Mevlana-y Rum, Molla Rumi, Molla Celaleddin ýaly lakamlar bilen ýatlanylýar. Mevlana lakamy oňa goýulýan has ýokary hormat sylagyň alamatydyr we ol hormatly halipalaryň halipasy diýen ýaly manylary iýedir. Mevlana'nın ady Türkmen halkynyň göregli şadestanyna hem gabat gelýär. Onu goju jygaly we agyr dert sütönden eziyet çekip 5 kelime söz aýdanyny adam ata howuneden başlap Kovus Kıyası, Hıdır Liyası, 4 şariyari, 12 imamy, 360 öwliýalar çağırınna Hayrıl Beşer Hubi Kadir Allah'ın mahbubi Şeyh Mansur Molla Rumi bakamlardan otor meni deyip Rumi'nin hem ruhuna sığınıptır. Gahryman arkadağımız döwlet kuşy, Payhat Çeşmesi, Türkmen medeniyeti, Ömrümün Manysy adly kitaplarını Türkmen ulamasy Celaleddin Rumi bizim akıllar şahirimiz Mevlana Celaleddin Rumi diýip akıllaryň insany ýaşaýşy, nesli belent duygular bilen terbiýelenmäge gönükdirilen yol yörelgelerini sady şygyr bilen, sözi hereket tans bilen baglanşdyryp, insanyň ruhu dünýäsiniň kämilleşmegine, döredüçilik ukuyumynyň açylmagyna itergi berýän usuly işläp düzenligini naqtiya we Mevlana Rumi'nin büyük Türkmen akıllary, alimi, şahyry hükümine Türkmen edebiýatynyň ornuny ýokary baha berýär. Qadarly Bersariç, biz häzir Türkiýe döwletiniň paýtagty Ankara şäherine, Türkmenistan parkyna akyllar şahyrymyz Mahtumul Pragi'niň hekeliň oňunda siz bilen söhbet etmegi makul bildik.
Ma'lum bolşýaly Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyň başlangyjy bilen Günnogorun akyllary we Mustafa Şahiri Mahtumul Pragynyň dörejligini öwrenmek we dünýä ýayma ugruna häzirki wagtda hormat prezidentimiz Arkadağı serdaryny tarapyndan beýgi işler durmuşa geçirilýär. Sizem bir ulum oğlum, halifem oğlum hökümünde şol edilen işler doğrusunda bilýän närsine Mahtumul Pragynyň doglan günüň 3 ýyllyk munasabetle bir näçe uly işler durmuşa geçirilýär. Sizin ulum oğlum hökümünde, halife hökümünde biz üçin garaşlaryňyz, şol zatlary edilýän işlere öz pikirleriniz biz üçin gyzykly. Şu pursatda öz pikirlerinizi biz bilen paýlaşsaňyz. Sağ olun. Öňü bilen Dogolluk Türkiye Devletine hoş geldiniz. Sağ olun. Mahtumulu atamyzyň heýkeliniň öňünde Türkmenistan seýilgähine yerleşýän bu ullakan ýadygarlyk hemişe adamly bolýan yerleriň biri. Mahtumulu hakkında aýtjak bolsak öňü bilen iki döwletiň bir-birine baglylygyny, bu döwletleriň gadymdan gelýän kökünüň esasan 4 sany sütün bilen baglanşyklydygyny bilip bolýar. Mahtumulu atamyzyň 2012-nji ýylyň 29-njy fevralyna Arkadağymyz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Türkiye Devletiniň prezidenti Abdullah Gülüň gatnaşmagyna ýürüte açylış dawarasy boldy. Şol açylış dawarasyna da şu taýlarda tutuşlugyna ilat adamlar, daşar ýurtlylar, talipler, ula işgärleriň hemmeti geldiler we şonu höwet bilen açylışyna gatnaşdylar. Bu bolsa iki döwletiň, Dogolluk döwletiň arasyndaky ýürüte medeni köprü görünüşinde de bilinýär. Bunun üstesine de Mahtumulu'nun hakikatdan Günnogorun akıllary bolmagynyň ýöne ýere däl, muny diňe bir Türkmen alımları däl, eýsem tutuş dünýäniň ulu alımları da muny doly tasdiklaýarlar we makullaýarlar, gerek yerine olar hakynda almy işlerem ýazýarlar. Ne yankı almy işleri ýazýarlar diýdiň. Halifa, sizem bir halifem oğlum hökümünde öz taliplarınızda berilýän alımlar, Mahtumul Praga hakkında edilýän işler doğrusunda uçurum taliplarinizi nähili işler bilen urup durýan şodur doğrusunda? Umumy talipler bilen işleşmekde bir tarapynda hökmany suratda biziň akyllar şahirimiz, Nusgawy şahirimiz Mahtumulu hökmany bar. Türkmen edebiýaty bilen baglanşykda hem de ýürüte almy derňewlerde Mahtumuluny hemişe biz öň hatarda tutýar. Sebebi 18-nji asyrda Türkmenistandan çykyp daşary ýurtda 3 ýyllap ýatyrlaýyn okan biziň şahirimiz Mahtumulu bize ýol görkezdi. Şoň üçin bärde de bütün daşary ýurtly talipler bilen bilelikde, meniň sapawma gatnaşan talipler bilen bilelikde ýürüte bärde uçurumlarymyzy her ýylla ýürüte şu taýda olara halat giydirýär, olara ýürüte şygyrlar okudýar, Mahtumulu bilenim ýürüte ak pata alan görnüşinde. Mum görnüşinde Mahtumulunyň mekan eýlep 3 ýyl idim duýdyňy gider boldum hoş gal gözel şiirgady diýilýän setirleri bilen bagdaşýa. Şoň üçin taliplermeden bu taýa gelip ýürüte şygyrlar okuýarlar, ýürüte halatlar giyýärler, turata düşýärler. Bu da bizde däwe öwrüli 3 ýyl bäri ýürüte uçurum bolan taliplerimiz şu taýyl türkmenlerim var, türklerim var, başga daşary ýurtlylarym var, ýürüte şu taýda Mahtumuluny aýratyn bellep geçýär. Aýratynla her ýylla biziň bu seýilgahda Mahtumulu güllerimiz var. Güllerimizde de bütün ilçhanalarda ilçiler, olaryň kömekçileri, alımlar, mugallimler, professorlar, talipler gelip bu taýdaky günlerine gatnaşýarlar. Bular hakykatdan Türkmen halkynyň Nusgawy şahiriniň nähili derejede awraýynyň bardygyny, dolu görnüşini görkezip bilýär. Taliplerimiz bu torandan soň olary ýürüte işledýär. Olary bilen baglanşykly almy ýollary görkezýär. Olaryň geljekde almy barlyk işlerini etmek üçin elimizden gelen ýolları görkezip olary urukdurmaga çalışýar.
Sebebi magtymlyşynasyk diňe bir Türkmenistan'da değil, eýtem Türkiýe, doğulluk Türkiýede de köp taraplayın öwrenilmäge başlady. Bu bolsa biziň Türkmenistan döwletimiziň daşary siýasatynyň hakykatdanam doğulluk dostluğa öwrilendiginiň anyk suratydygyny, nusgatydygyny görüp bilýäris. Elbette Halipa şu wagt ýanky dron ýermezde Magtymul Pragynyň heýkeliniň öňünde Magtymul Pragynyň iki tarapynda bir köňül nagyşlary bolup nakly öwrilen sözler ýazyldy. Şolar dogrusunda da. Magtymululynyň iki tarapynda da tutuşluğunu her tarafında Magtymululynyň goşgulary var. Ýöne şu taýda ýazylanlardan bir dört setiri ýatlaýyn. Bu taýda Magtymulu sözlü herine bileniň özüňe kemlik bil aýtman öleniň taraşlap şaglatgyn köňlegelenin senden soňkulara ýadygar bolar. Hakykatdan bu dört setiri ele alan wagtymyzda ullakan bir mani mazmun var. Taraşlamak sözü esasan iki tanydat bilen Türk dünýasyna tanalýar. Taraşlamagyň birisi hakykatdan daşlary ýonyp bir heýkel etmek. Şoň üçin hem heýkel taraşlyk diýen ýörüýte ogur var. İkinci taraşlamagyň manysy da hakykatdan insanyň başyndaky saçlaryň kesilip dogry ogudan şekilde getirilmegi bilen oňa da ser taraş görünüşine gidýär. Indi üçüncüsü bolsa ine Magtymul atamyzda okudyk we şunam şu wagt aýdýar. Üçüncü üýtgeşik bir usuly da tarapy da Magtymululynyň sözleri taraşlamagy, gerek ýerine manyly söz ulanmagy, sözü udatmaly däl, ogudanlygy bilen, mazmunlygy bilen bermelidir hakyndaky aýratyn bir setiri bolup durýar. Bular nusgawy şahyrymyň hakykatdan nusga alınjak setirleridir. Şu ýagdaýlara, şu çärelere hakykatdan biz ören şatlanýar. Sebebi begencimiziň çägi ýok. Doğrudan Türkmen halkynyň nusgawy şahyrynyň şeýle derejede zaşary ýurtda tanydylmagy, dostluk dogullugyň bir hakyky naýbaşy nusgaty bolup durýar. Dostluk dogullyk hakynda bir setir bilen jemläsim gelýär. Şejerem oğuddan tijim sap Türkmen, demir dollu görogly yigidim 40 men, nişanam bellidir argyr bürgütmen, bir kökden gelýändir hem Türk hem Türkmen. Bu da Türkmen hem Türk. Bu hakykatdan dostlugyň iň bir naýbaşy nusgaty, şoň üçin ýaşatyn Türkmen Türk dostlugy diýip jemläp bilerim. Sağ olun Halipa. Köp sağ olun. Salam Tuva, demine sizin üniversitetinizde, Ankara Üniversitetinde mihmançylykda sizin nähili bilim alışyňyzy gördük. Bärdäki molumlar bilen söhbet açdyk, söhbetleş bolduk. Elbette bize talipleriň pikirleri gyzykly, şoň üçin bolsa bizin beýik şahyrymyz Günnogorun akyllary Magtymul Pragy barada sizin üniversitetinizde size nähili işler alınıp barylýar, nähili bilimler berilýär, Türkmen edebiýaty dogrusunda nähili bilim alýaňyz, şolar barada bir gysgaçyk gurulmalar berseňiz, pikirleriňizi paýlaşsaňyz mümkin bolsa. Elbette. Öncelikle hoş geldiniz. Magtymul Pragynyň edebi mirasyna degişli eserler okudyk. Onuň ruhy dünýäsine degişli döredijligini dil nukdaý nazaryndan öwrenýän. Halipalanmadyň, mugallimlanmadyň alim dünýäsine aralaşmak isleýän ýaşlara, taliplara, Türkmen halkynyň milli şahyry Magtymululynyň döredijilik dünýäsi bilen tanışmakda giňden gollaw berýärler. Magtymululynyň döredijiligi diňe bir Türkmen halky üçin näl, eýsem ähli türkü halklary üçin hem ähmiýetlidir. Onuň şagyrlaryna duş gelýän umumy türkü dillerine degişli sözler, umumy dilimiziň
taryhyny öwrenmekde gymmatly çeşmedir. Bede talipliň beýik türkmen şahyry Magtymul Pragynyň edebi mirasyny öwrenmek babatynda giň mümkinçilikler döredip berýän Türkiýe Respublikasynyň hemde Türkmenistanyň hormatly ýurt başlytonlaryny özümiziň çuňur hoşallygymyzy bildirýäs. Canlara sag, ömürleri uzak bolsun. Köp sağ ol Tuba, beren gaýtly gurumlarymyz üçin. Bizem sizi ähli talip diýen dostlarymyzy mehman watanymyzda görmek isleýär. İşiňizde, okuwňyzda, almy işleriňizde ulysynyklyň ýar bolmagyny çeýsirimizden arzu edýär. Celaleddin Rumiýanyň halk döredijliginiň susup döreden ölmez ýetmez eserlerindäki hikayatlar, tymsallaryň dowamyny Magtymul Pragynyň döredijliginiň ýydarlamak bolar. Has dogrusy, Magtymul Pragy bilen Mevlana Celaleddin Rumi öňe sürýän pikirleriniň tasdiklamasy höküminde şol bir hikayat ýordumyny ýüzlenýän ýerler hem bar. Muňa Mesnewdäki hoş niýetli aýy bilen dostlaşan akmak hakyndaky hikayat mysal bolup biler. Hikayatyň adyndan belli bolşýary. Aýy bilen adamyň dostlugy hakyndaky bu hikayat Magtymul Pragynyň Daş döker adly şygyryny bilgil. Uzak gitmez aýy dostlugy gahry gelse depem üzere Daş döker diýen setirlerde gabat gelýär. Onun diwanynyň 2-nji jildiniň 1428-nji sahypasynda özüniň türkmenligini beýan edýän setirlerine duşmak bolar. Meni beýgäne salma. Siziň köýüňizden men siziň köýüňizden öz öýümi gözleýän. Duşman nälmen. Görünsem de duşman yüz, hindiçe gürlesem de türkmen aslym diýen setirleri bugünkü türkmen nesliniň dilinden düşmeýän gaýtalanýar. Gaderli Ali Ýakyjy muallim, bize bir öz pikirleriňizi aýtsaňyz we täsirli maglumatlaryňyzy berseňiz. Çok teşekkür ediyorum. Türkmen edebiýatynyň beýik wekilleriniň biri Magtymuluýanyň diňe bir türki dünýäsi ýa-da türk dünýäsi üçin näl eýsem bütün insanlyk adamzat üçin ýol ýörelge görkezji eserleriniň bardygy aýratyn ünsüçekge. Türkiýe Respublikasynyň Magtymuluýanyň bütün adamzat bähiyetli pikir garaýşlary, edebi mirasy ilmi nukdaý nazardan öwrenilýär. 2024-nji ýylda Magtymuluýanyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli şahyryň adynyň UNESCO tarapyndan bellenip geçilýän ýubiley senamalarynyň sanawyna goşulmagyna, dünýä derejesinde bellenip geçilmegine gollaw beren Gazagystana, Özbegistana, Azerbaýjana, biziň medeniýetimize ýakynly bolan halklara da öz minnetdarlygymyzy bildirýäs. Bu ýagdaý Magtymuluýanyň diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem bütün türki halklarynyň hekimi, sosiology, psihology, şahyry, akyllary hökmündäki ornuny ýüze çykarýar. Magtymul Pragyny okudyňça onuň näil derejedäki beýik insanlygyny, diňe bir şahyr bolman, eýsem türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedowyň nagtab belleşi ýaly köňülleriň, kalplaryň ruhy lukman hökmündäki beýik insan bolanyna göz ýetirýärsiň. Bu ýagdaý türkmen edebiýatyna, türkmen şahyryna, halkyna bizi hasy ýakynlaşdyrýar. 2024-nji ýylda Magtymuluýanyň edebi mirasyna bagyşlanan ençeme kitaplaryň neşir ediljekdigi bizi juda buýsundurýar. Diýer Rumda bir näçe alimler, sunwat adamlary, şahyrlary Bukhara, Khorasan, Balkh ýerlerden gelip Anadolu'daki türkmen ullarynyň saýysyna sığanypdyrlar. Olar Mevlana'dır, Yunus Emre'dir, Hacı Bektaş'dır. Buların hemmeti Türkmen diyarından gelip diyari Rum'da yerleşen şahsiyetlerdir. Şeýlelikde olaryň ýol ýörelgesini beýlik alimlerimiz, söz ustadlarymyzdan eýeripdirler. Olardan Alşer Nuwaýyny agdamak bolar.
Magtumul Pragym şolaryň biridir. Magtumul Pragy öňden görjüli bilenim türkmen halkynyň ýetegligine güýçli täsirini ýetiripdir. Hemde türkmenleriň beýleki geografik ýerlerde ýaşaýan doganlar bolan türki halklaryň birligini sözüň dol manysyna alat edipdir. Çok sağ olun Ali Yakıcım oğlum. Beren gyzykly, täsirli görüňleriniz üçin durmuşyňyzda alyp barýan bir hormatly käriňizde, asylly işiňizde ulus bilen ýar bolman tüýsürimizden arzu edýäs. Köngüller, yürekler bir bolup başlar. Tarsa yığın erer topraklar, daşlar. Bir suprota tayyar kılınsa aşlar. Götörler ol akbalı Türkmenim. Ata, o yerde yol yoga. Yolu bizim özümüz ýasamaly oglum. Enesere ata babalarymız il ören yerden yol bolar diýipdirler oglum. Bir de men ol anaňlaryň aňyrsy bilen aýlanyp çyk ýöreberersin. Ene bärden istegem yol bolar duruberer. Görün şu ilki bilen şu peslik bilen ýöreberer. Ýör oglum. Hey, edil aktıcağım. Yaşacık kalı soğurodun nolu kiticiğin han. Sen bu kocaman dünya tarap soğuroğların bilen edimlep baryan kiticiğik dünyasın. Her soğuroğuna tapan cogapların seni elime aylayan ulu yolu eltir. Biz çağı dünyaya ayıran ildir. Yürülgemiz, yolumuz, şan şöhratlı tarihimiz, doğamatımız vardır oğlum. Oğlu ağtığı olan ata, ulu elem bilen kiçi elemin arasındaki yoldur. Bir öy ocağın yaxşı dörüdülse, il olsa yörülge bolyandır. İl ikbali, sen ikbalındır oğlum.